Apa. Она Ну вот, и она меня взяла за руки, и... а, а я не могу ничего сказать, понимаете, вот. И заплакал. Я говорю, у меня никого нет. Hemme кухонную работу покажете, да? Живу я в Москве, далеко от родины, но все равно в моем сердце это родина, Туркмения. Apa, hut şu at bilen dünýäniň onlarça ýurtlarynda sergileri gurnalan, Ýaponiýanyň, Amerikanyň, Russiýanyň, Alžiriň, Germaniýanyň, Bolgariýanyň we beýleki döwletleriň muzeýlerinde işleri ýerleşdirilen türkmen suratkeşiniň nobatdaky ýubileý sergisi atlandyrylýar. Azatlyk Radiosy Muhammet Aman Baganyň Moskwada geçmeli sergisiniň öňüsyrasy onuň ussahanasyna baryp gördi. Muhammet Aman Baga 1943-nji ýylda Türkmenistanda doguldy we bäş ýaşynda ýetim galdy. Ol bir özbek aýalynyň ony ogullyga alandygyny gürrüň berdi. Время было тяжелое, у каждого в семье было своих детей, надо было их вот э, кормить. Мы, мы вот не нужны были. И вот однажды я попал в, э, в, в Куня-Ургенч, и вот одна узбечка, я, я по Нине ей, ей говорю спасибо, вот жива она или нет, я ее звал Апа. И она меня ну, там, за мной ухаживала, кормила как родного сына. А, а, а мужа она потеряла на фронте. И у меня началась уже новая жизнь в моей судьбе. Если вы сейчас увидели бы эту женщину, Апа, что вы сказали ей? Обнял бы я. Обнял. Muhammet Aman Baga ýaşlygyndan belli italýan hudožnigi Sandro Bottiçelli ýaly bolmagy arzuw edipdi. Bu günki gün bolsa, häzirki zaman suratkeşleriniň köpüsi Muhammet Aman Baga meňzemek hyýalynda ýaşaýar. Muhammet Aman Baganyň eserlerinde ejäniň, eje bilen çaganyň suratlaryna köp duş gelýärsiň. Я все, ну, большинство в своих картинах посвящаю матери. Мать – это для меня святое. Я, мать, я чуть-чуть помню, такая была белолицая, такая э, худенькая. Magtymguly söz ile herne bileniň, Taraşlap şaglatgyn köňle geleniň, Özüňe namys bil, aýtman öleniň, Senden soňkulara ýadygär bolar. Muhammet Aman baga ýetimler öýünde özüniň ilkinji söýgüsine Gulýa duşýar. Ýetimler öýündäki gyzjagazyň keşbi häzirki güne çenli hem suratkeşe ylham çeşmesi bolup hyzmat edýär. Первая любовь у меня была в детском доме. Ее звали Гуля. Вот она, такая стеснительная, такая туркменочка. Когда шел я в школу, заходил к ней, и вместе шли в школу. Она, мы, мы сидели даже вместе даже. Вот. Muhammet Aman baga türkmen halkyna rowaçlyk we jan saglyk arzuw etdi. Народу Туркменистана я бы хотел, чтобы дети росли здоровыми, счастливыми. Народ любил, чтобы свою землю, а земля, чтобы дарила им свою любовь.